Dostlar salam. Täze we gysgaça bir video bilen men ýene geldim. Gelin videomuza geçelim. Daşary çykan wagtyňyz, daş teweregi, dron bilen surat çekmek isleýäňiz we ýanyňyzda dron ýok bolsa, telefonyň kamerasyny dron şeklinde ulanyp bilersiňiz. Meselem, size gerekli zat esasy ekran surat. Telefonyň kamera programasyna girýäňiz we çekçek suratyňyzy 1x formatda çekýäňiz. We ikinji edegem 06 ya da 05 x'te de bu formatta da bir surat çekýäňiz we Google'a girýäňiz. Google'a girip gözlegerine Runway ýazýaňyz we şuňa sahypa gelýär. Bu sahypada da Google akkauntyňyz bilen giriş edýäňiz. We try Runway now diýen ýazga basýaňyz. We şuňa sahypa gelýär. Bu ýerde de try video to video diýen ýazga basyp we şuňa bölüm gelýär. Bu ýerde de öz çeken suratyňy diýen uzakdan çeken birinji suratyňy saýlaýaňyz we koyulan çagaraşaňyz. Koyulandan soň crop diýen ýazga basyp, soň ikinji tarapyna geçip, bu ýerde de ikinji ýakyndan çeken suratyňy saýlaýaňyz. Bu saýlanýandan soň ýene de crop ýazgyny basýaňyz we şu aşakda ýazylýan ýere meniň şu ýazýan sözlerim bar. Şunu ýazyň kopýalap alyn ýazyň. Aşakdan upgrade diýen ýazga basýaňyz we videoňy taýin bolýar. Hany video bu näýli bolup dur görelim.